Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Döwlet medeniýeti daşygda 2019-njy ýylda 2000 tonna ýokary hili şalynyň ekiljegini aýdýar. Daýhanlary suwdan şikayet edýär. Bu ýyl Türkmenistanyň Demirgazyk welaýatynyň ekerançylyk meýdanlarynda şalynyň Nukus 2, Müňbaşy we Alyen gatly ýokary hili sortlary ekiler diýip Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki Altyn Asar portaly habar berýär. Maglumatda şalynyň bu görnüşleriniň Daşoğuz welaýatynyň howa şertlerine laýyk gelýändigi aýdylýar. Bellenmegine görä welaýatyň Saparmurat Türkmenbaşy etrafynda agdalýan tohumlaryň 2000 tonnadan gowragy bu ýylyň ekiş mövsümine taýýarlanypdyr. Beýleki tarapdan mundan ozal Azatlyk Radiosu bilen gürrüňdeş bolan Daşoguzly şalyçylar welaýatyň ekerançylyk ýerleriniň suw ýetmezçiliginden şikayet edipdi. Şaly önümçiligi köp miktarda suw arış suwuny talep edýär. Awgust aýynda Azatlyň welaýatdaky çeşmesi Saparmurat Türkmenbaşy etrawynyň ekerançylyk ýaplarynyň sakkalarynda suwa gözükçülük maksady bilen ýöriti garawullaryň goýulanlygyny habar beripdi. Onuň maglumatlaryna görä Saparmurat Türkmenbaşy etrawynda ekerançylykda suw arış suwlary tutulýan döwürde daýhanlar hususy ýerlerini ýaplardan ýöriti nasoslar arkaly suw çekip suw tutupdyr. Azatlyň çeşmesi Saparmurat Türkmenbaşy etrafynda şaly ekilýän 7 töweregi uly hojalykda kärendeçileriň bir toporunyň kärende ýerleriniň ellerinden alınıp, ol ýerlere arkaly adamlaryň şaly ekendiklerini habar berdi. Onuň sözlerine görä şu ýagdaýlar bilen baglykda 3 daýhan hojalygynyň şalysy suwsuzlukdan gurady we inni galan şaly ekinlerini halat etmek üçin halky gysýarlar. Şu sebäpden ýaplarda suw ýok diýip çeşme Azatlyk Radiosuna gurrun beripdi. Azatlyň welaýatdaky beýleki bir çeşmesiniň maglumatyna görä, geçen ýyl Boldumsat, Aktepe we Ýylanly etraplaryndan ençime daýhan boş ýatan hususy eýçilikdäki ýerlere şal ekdi. Ýöne yerlik häkimetler güýçlendirilýän suw gözükçüligine esaslanyp, olara 10 000 manatdan 20 000 manata çenli jerime töletdi. Şeýle-de olaryň mellik ýerlerine barýan suwuň sakasy buldozer tehnikasy bilen gömülüp ekinleri guradyldy. Azatlygyň çeşmeleri welaýatyň 4 etrafynda geçirilýän bu reýtleriň suw ýetmezçiliginiň barha ýitileşmegi bilen baglanşyklydygyny, bularyň hususanda ýokary wezipeli adamlaryň we olaryň ýakynlarynyň müňlerçe hektar ýere ekin şalysyny wagtynda suwarmak üçin alınıp barylýandygyny gurrun berdiler. Türkmen hökümeti soňky ýyllarda ýurdun owu hojalyk puwdagynda düýpli reformalary geçirýänligini aýdýar. Munyň bilen baglykda sentýabr aýynda buğdaýyň we paxtanyň satyn alyş narhlary ýokarlandy. Galy bersede 7-nji noýabrda geçiren video şekilli iş maslahatynda prezident Gurbanguly Berdimuhammedow ýurdun owu hojalyk puwdagyna gözükçülük edýän ýokary wezipeli resmileri bilen bu puwdagy maslahat etdi. Maslahatyň netijesinde owu hojalygyna gözükçülük edýän vice-premier Esenmurat Orazgeldiýew owu hojalygyna degişli nakyllary we atalar sözüni toplamak işini gurnamak boýunça tapşyryk berildi.